Muhammet Salyh Useýmin atly alymdan, Allah oňa rehmet etsin, Täze ýyl bilen gutlamaklyk barada soranlarynda şeýle jogap berýär, Allahdan ant içýärin, bu haramdyr we bu söz eýesini imansyzlyga eltip biler. Sebäbi kapyrlary baýramlary bilen gutlamagy ýaýratmak olaryň dini kanunlaryna we dinlerine razylyk görkezmekdir. Küfre razylyk görkezmek hem küfürdir. Muny Ibnul Kaýýim rahimehullah Ahkam Ehli Zimme atly kitabynda belläp geçendir. Küfrüň haýsydyr bir däp-dessuryny biziň ýygnanyşyklarymyzda görkezmek rugsat däldigini hem ol aýdyp geçen. Şeýle hem çörek bişirijileriň muny etmekligi, ýagny haç çyzmaklygy ýa-da Täze ýyl gutlagyny çörege ýazmaklygy ýa-da şuňa meňzeş bir zat etmekligi rugsat däldir. Subhanallah, indi adamlary Allaha we ahyret gününe ynanmaýan kapyrlaryň baýramy bilen gutlalyňmy? Onsoňam adamlary kimiň baýramy bilen gutlalyň? Hristianlaryň baýramy bilen. Olar musulmanlaryň ar-namyslaryna degmedilermi? Musulmanlaryň ganlaryny akytmadylarmy? Ýurtlaryny basyp almadylarmy? Olar mümkinçilik tapan bolsalar, bütin yslamy ýok ederdiler. Nädip olaryň baýramy bilen gutlap bilýäris? Allahdan ant içýärin, bu dini däl-de milli baýramçylyk bolsa gutlaga mynasyp däldirler. Onsoň nädip dini baýramçylygy gutlaga mynasyp bolup biler? Bu olaryň dini däp-dessurlaryndan biridir we küfür diniň däp-dessurlaryna razylyk görkezmek küfürdir. Küfre razylykdyr. Kalplara hatar abanýandyr. Ol dogry ýoldan gyşaryp Allah saklasyn. Allahyň duşmany kim, Allahyň dosty kim tapawutlandyryp bilmez. Biz Allahy öz aýdan zadyna şaýat edýäris. Ýagny her bir kapyr Allahyň duşmanydyr we her bir kapyr biziň duşmanymyzdyr. Kuranda aýdylyşy ýaly, Eý iman edenler! Duşmanymy we duşmanyňyzy dost tutunma. Allahyň duşman billänleriniň baýramyna begenmäge nädip het etjek? Çagalarymyzyň, balalarymyzyň, gyzlarymyzyň we aýallarymyzyň arasynda nädip bu baýramy bellemäne het etjek? Beýik bolan Allah päkdir. Ýöne bu ýürekleriň ölümidir.